Şu CD-de biz garar ki, awal elbetde eşarilerimiň hakynda boldy. Ýene bir şu gürrüňi öwürläp, açyklap aýdasym gelýär. Şu CD-de biz garar bir güruhi mantagada mütäsfana nowpa täze döregli. Olara hakykatynda gaýry mukallet diýilýär. Şu wahhabi, wahhabi, wahhabi diýilýär-ä. Hakyky wahhabi diýilýän adamlar şula. Gaýry mukallet bula. Gaýry mukallet diýdiň näme? Hiç bir mezhebe tabyg däl. Özlerine şu gün mantaga gelip iddia edip durlar biz hanefi halys. We bazen özlerine näme diýerler? Biz diýe selefi diýerler. Ýöne hakykatda musulman dogan bular ne selefi ne hanefi halys. Ne başga bir zat. Belki şular hakykatdan telefi şular. Ummaty şular telef edigdi. Öz bir gaýry takygy kepler bilen, gaýry takygy ýazýan juzweler bilen halaf-y ähli sünnet wel jemaatyň küllen monýadyna tersine alyp barýan ýollar musulman dogan. Tekfiri hakykatynda şular. Tekfir etýärler ummaty. Belli-belli meseleleriň hakynda. Görseň, iki däne nezer bar bir meseläň hakynda, bir gapdalyny aýdyp, o gapdalyny aýtman tekfir etýärler. Bir şahsyýetiň hakynda iki däne nezer bar, O gapdalyny aýtmany, bir gapdalyny tekfir etýärler. Hudaý nekerde öz düşünýän zadyna ýa öz kabul eden ulamasynyň aýdan ýazan zadyna başga biriniň aýdany ters gelse, derrew bidune şuna şera tekfir etýärler. Tekfiri alyp barýan tertibi Jorj Buşuň ýoly. Jorj Buş näme diýdi? Jeň Afganystanda her kes ba ma nist u terrorist est. Bulan-da gürrüň şo. Ýöne hetmi şulaň aýdan çarçuwyna girmeli, ta biz hanefi bolaýly we biz ummat islam ähli sünnet wel jemaatyň içinde bolaýly. Ýok. Eger şulaň çarçuwy ki şular özlerine düzüpdirler ki bu çarçuw ähli sünnet wel jemaata küllen muhalyf, şyň tersine kuçikdirin birini gadam adyny gördümi, şo tufragyň başynda her ýerde bolsun şo tada şol kafir, Şol müşrik, şol gumrah diýmekligi bulara bar hem eýni suw içmeden-de mütäessifana bulara aňtar. We biz şu hakykaty, şu wakyýaty düşündirmeden çürim mejbur bolduk ýani şu hakynda gürrüň bermekçi musulman dogan. Bu hereketiň perçemdary kim? Bu hereket elbetde mantagada muhtelif-muhtelif adamlar bar, kän zat däl ýöne. Belli-belli ýerlerde belli-belli adamlar Şu hereketiň hakynda öz bir bisi lagzişleri bar, ýok zat däl. Emma täzelikde şi Kelala tarapdan jenaby Molla Esedullahi Ekberi diýen bir molla. Şu Hudaýyň bendesi şu hereketiň perçemdary bolup, nagadar jozwalary Hanefi mezhebiň hakynda, tesewwufyň hakynda, Maturidiň hakynda, Eş'eriň hakynda, Jemaat Tebligiň hakynda ýazypdy bar mantagada küllen aşup wepa edil mütäessifana. We zahyran ma rahim bula zahyran muşkilleri dýubendile bilen we hakykatynda beýle däl ýöne hakykatynda şulaň muşkilleri hanefile bilen çün dýubend diýdigiň hanefi mezhepden başga bir zat däl. Ola şo zada hanefi mezhebe kärek zähmet çekipde bir nümudar bolansoň dýubend dýubend bolupdyr. Tamam şu kitaplar kimi öwümde görülýär şuň nebet dersedi şu dýubendiň üstünden bize gelegli. Çünki biziň Hanefi mezhebiň aňryş bitin ýeri şu zamanda ulamaý Hindustan, Pakistan, Belüçistan, bizem bäri hem şolaň şägirtleri musulman dogan. Hemçinaniki bir gijedi ki şu Hudaýyň mendesi Molla Esedulla Ekberiň ýanyna men baramda, şo gije men soradym, meni Molla Esedulla o-da diýdim ýalňyşmaýan ýok, her kim ýalňyşýar. Her ýerde ýalňyşlyk bar, her taraplarda bolýan zat. Sen nädip ýalňyş bolup ýörsüň sen, näme niýetiň bar seň diýdim. Onda diýdi, Molana Serbazy diýdi, siz Dýubendile diýdi, falany, falany, siz biz gaýry mukalletleň hakynda, biz, bagyşla, özüne gaýry mukallet diýenak, biz selefileň hakynda ýok, ýok fetwa beripdirsiňiz, siz biziň düýbümizi üzüpdirsiňiz, indi biz-de ta siziň düýbüňizi üzýänçäk, biz-de siz bilen bar diýdi. Men o diýdim, muny diýdim, oduň tüssesi zahyren bärden görünýär, ýöne ködi ol etekde, etekde ýatyr musulman dogan. O oduň közi ol etekde bonýady biz üzjek. Näme diýip? Şoňki Hanefi mezhebiň ulamalary, fukahalary, o çaý Türkmenistanda bolsun, çe Beluçistanda, Pakistanda, Hindistanda bolsun, aga şu gaýry mukallidi ki şu wagt arada bar, ýa bäzden selefiýeti ki bar ahim, ähli sünnet wal jemaatda bir hylaf bar ahim bir, bir zatlary arada bar. Şoň mukabyl durup öz Hanefi mezhep agydasyny aýdypdyrlar. We şu gaýry mukalletleň külen jami ähli sünnet wal jemaatdan däldigini aýdypdyrlar. Şoň mebnasyna görä gelip bu günki gün bular näme? Emmanyna mütäessifana dag basarlar mütäessifana musulman dogan. Dýubendi tärif etmeklikde, täýit etmeklige hiç zada ihtiýaç ýok. Barha barha aýtdym şu gürrüňde. Ki inäleken bolda Hedaýaň gapdalyndaky haşiýe ulama Hindustanyňky. Şerh Wakaýaňky ulama Hindustanyňky. Nurul Enwaryňky usuly hakyky ulama Hindistan Pakistanyňky. Usul şaşy şeýle. Hatda ýaňy täzede Muhtasarul Wakaýa-da Allama Derrekani Hafizullah Taala ulamaýy Belüçistan gelip şuňa şerh ýazdylar. Ulamaýy Türkmenistana öz jaýynda her gaýsy makamy, mensebi we ehtiramy sylagy jaýynda, ýöne hakdan geçip bolmar, gowumperestlik arada ýok. Hakykat biziň bonýadymyz musulman dogan şeýlden gerekli. Şo adam.